Ömürümü, stanovşi ömürümü, stiliste ömürümü, onun montaj ömürümü oturuyan. Karıl, kelle uçtan da olatlara. Her kim bırdadın etmeli olin. Şol atlar bolmadan. İnni kan asip kavalmaz. Mesela konuşmamı bir günne 10 klip çıkar. Cennişte konuşmama. Yo, bir günne 10 klip çıkar ya da tügöleme var konuşmamı. Ara Mehmet dedi ay bol yalay tala yaplap alıp koyuyor. O klibin Zaryada var. ne bir klibin kaçtı. Esas kaçtı klibin gulçkarı şulatlara birazcık kan ünsler uğradı. Ne kaliçtı, вообще kaliçtı değil. Ünlü kaliçtı di basılıyor. Hatta iyiliğinden açı klip olsa da iyi bol. Ya bulamıksın, olamıksın deyip oluyor. İnne 10 yıl var. Men çıkarmadı 3 tane klibim yatıyor o. Çıkarmadım ya. Düştüm ne ettim şu an çıkarmadım. Has Yani hep men şunu pravalını görüyen şu an hala mı? yalın şişeden degme dursun diýen kız. Ha o bolyalı ne metmesin yani men karoç bolya şu koy değme şu pravalını da çıkmasından gereken. Yani oğlat edelliyen hani espiterle şerbetli baydım çıkardım gördüm şu an. Hadır Servet market için çıkaran adamı da adı. Yo dodocu şerbet sen şeyle ervet diye senden menem ervet diye. Karat ol Oğlum şeyler dursunuz da ama. Ha temalca neme de o temalca aydımam. Aha. Onun neme diyecek bolan aydım temalca aydım onun bir aydımın ödüm mekanca ya aydım Mike yazdı. Mike. Aa. Men Farahat Purjo'dan soradım. O tut diýip aydym bara men gelimi diýip. Şonu tut mı diýdim. Tuğda sahypasyna goýup durdat diýdim bolun. Ýok şonu hiç ýyl tuğ üçin ýazmadyk atak şeýle ýazdylaydym diýdi. Şerbet diýil ýa bolun gönlü şu dezen reklam edýän şerbetim kädi pikirlerini. Ya yok şerbet ol dodocu şerbet iki diýeli aydym manetini diňläňde. Magazin barada ya market barada derli gıyı vardı. O kadar gıyılar vardı. Dodo vardı. Ha, dodocuklar vardı. Gıyılan kanesine Oğlum çişirmedik dodoklar vardı. Çişirmedik dodoklar. Yani şişiryanlar o katı abartı şişiryanlar da bra. Ağamine şu studiya var mı hazır diýdiňiz bolýan şu her berjekden sonra näme üçin sungatda giýje bir ýyl ilham gowelýar garaňkylykda. Mene var nemede muma akşam spokojno içkim peskellerin o yürüte hakikaten ödeme studiyocu yedirnim studiya ama yürüte içine udobstva ama studyamın içine giyip ben şu tayda aydımı işlememde de geçip oturdum şu kompütere. Yani efire. Sen bilen birinci gerek efirde görüşýärler. Sen karar verdin. Ola. Men aýdýan komentariýa ýazdym mekana tügeleme gowdatlar edýän gowdatlar gow temalara girýän simbolik kimden orta bir pikirlenýän gatlamada makinli kinolar umumy makinosyny oty bilen gyrklanýan eken. Ol has begenlerdi opşy ýazymy bolýar da indi biziň şol. Hemem bilime bolan hormatyň üçin, bilimi gowurýanlygyň üçin men bilime aşyk adamlara aýratyn hormat goýýan. Haýfkerde bolsaň bilimi söýmeli. Diňe bilim bilen, aň bilen hakykata ýetip bolýar diýip men pikir edýän. Şoň üçin meni gynandyrman efirme geleniň üçin, o işler edýän üçin, ýene de geljekde has o işler etjäňe ynanýan saňa minnetdar. Ola. Ýa-ni ejem aýtdym, men pratik işim mamrady we gönü efire çykmaly. Olam ananam. Ay canım. Burada da aýdyp geçesim gelýär Murat. Men bir düş bolduk ya. Sen şom ýazdym men sana, sen hem jogap berdin, şeýdip bir açyk bolurdy.
Sen ýöne bilýänem dersiň, şu wagt zala gatnaýan sen, alawaya gatnaýadyn burada gur. Men sen görýärdim, men sen nirede şu zalda görýärdim. Tamam ejam aýtýan, ay Murady göz bilen şunu ýalyp bir gepleşip taýynajak bolum, bolam ilk işim görkezdi diýdi. Ejemem başga näme jokdy, näme jogaba garaşdym sen ondan. Skowun olýada, gynyn resmim bilen okladym edesim bilen okýany. Bun şu kemir köp ýylym däl bolýan plan istip adamlar sen kabul edenden soň ondan sana gelýän teklipler pikirlenmeli bolýar. Owa. Ene sen Dogry etdiň sen şo. Belki şu diýen zaten sana motivasiýa berip şu işler etdirdi diýen bolýan. Конечно, onsoň şu bir aýmyň önüm şu TikTok başlady. Prosto meni beýinjal getýän atlar barada, filmler barada şu 34 ýaşymyň içine toplanan atlar gurrun görüp başladym. Bu adam 10 000 ýetip barýar adam, men haýran galýan şu bolýan atlara. Mesele yok. Esasy zat biz özümizde düşünetmeli. Doğrudan etmeye çalışmalı. Ondan akıllı adamlar, gowy adamlar, hakiki doğru ýasama dersin, o tüy gözleyen adamlar kene. Olar özler tapýarlar. Oğlum. Indi sen bana soru ver. Sen soru ver, men jogap bereyim. Men sana, mene sana näme sorajağım, bilemok bolýan. Dawa men soraw bereyim. Men sana şeýlerde teklip etdim. Interview görnüşine bir işläsim bolýar sen bilen. Awa. Onu näme derler? Hada şu taýda men soraw berýän. Sana bolan simpatiýam, hormatym uly, ol aýdymçylyk. Şonu aýrýatda prosto soraw jogap hökmünde, jurnalist hökmünde. Okey? Okey. Şu Men bir zat diýen. Menne hemme soraw beriljek jogap bar. Esasy zat soraw bolsun. Soraw berýänem insan bolsun. Mesele ýok. Nime diýesim? Şu wagt mesela Murady göz oturýarsyň. Sen wapşe Murady göz. Şu wagtdan çyst Murady göz mi ýa sen obraz barmy şu wagtdan sen? Edir şu ýok şu wagt men daş Murady gözüm der. Murady göz diýerler adam açyk gelýär şey diýip duran adam gözüne öýlerdi. Ýok men şu wagt hakyky Murady. Özüň duýýan şo, ha? Şahrukan aýtýar, sen özüň üçin haçan sen özüň diýär. Men özümiň nirde diýmem bilemokdy ýa. Şeýle köp rol oýnapdyryň bolýan özümem tapylmak arasyndan diýär. Aslında o rollarım özüm. Hem rolunu da öz häsiýetini geçirýär Şahruk. O şey Onunla geçýär diýär-de. Şey ýuwaşlyk wagtyny geçipmeli bugün. Bolar dip umyt edýän. Mekan senden garaşýan teklip urat men kabul edeyim. Öz adaylaňyz gowmy, durmuşyňyz näýligi diýär. İnşallah gowdur. Gowun bolmaly. Aýdym garaşyp oturanyr men. Gow aýdymlar ýazyp berdiň maňa, kän.